Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimize men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda pagta ýygymy kampaniýasy dekabr aýynyň 2-nji 10 günlüğiniň ahirinde hem dowam edýär. Bu maglumaty owa hojalyga gödäwçilik edýän Wise-premýer Esenmurat Orazgeldiýew hem tasdiklaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 17-nji dekabrda geçiren video şekilli iş maslahatynda Orazgeldiýew Ahal, Mary, Lewap we Daşowuz welaýatlarynda pagta ýygymynyň tamamlaýjy tapgyrda alınıp barylandygyny aýtdy. Şu güne çenli ýurdumyz boýunça jemi 1.099.236 tonna ak altyn taýýarlanyldy diýip Wise-premýer prezidenti hasabat berdi. Wise-premýeriň bu çykyşyndan soňra Azatlyk radiosynyň welaýatlary ýyl-ýyldan sapar edýän aşgabatly habarçylarynyň biri Mary we Lewap welaýatyndaky pagtaçy kärenneçileriň ençemesi bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Habarçy bilen söhbetdeş bolan Mary we Lewaply kärenneçiler köpçülikleň ýagdaýda bolmasa-da pagta ýygymynyň dowam edýändigini, meýdanda açylman galan gozalaryň we gowuçanyň çöpüne iýilip galan pagtanyň üýtükleriniň ýygnalýandygyny gürrüň berdiler. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Balkanyň welaýatynyň administrativ merkezine çörek öndürýän bir kärhananyň öňünde çörek satyn almaga istek bildirýän adamlaryň uzun nowatlary emele gelýär. Ol ýerde bu hanka çöregi her ele 2-den satylýar. Ahalyň welaýatynyň paýtagty Äne şäherine ýerleşen stadionyň öňünde soňky wagtlarda 2-den sagat 8-9 aralygynda döwletiň guramagyny un satylýar. Ýöne satylýan un oňa istek bildirýänleriň hemmesine ýetmeýär. Adamlar soğukda un nowatyna garaşmaga mejbur bolýar. Günwatar Türkmenistanda ýerleşýän Türkmenmaş şäheriniň Awaza köçesiniň ugrundaky döwleti degişli çörek kärhanasyny halk diline pekarnyda bu hanka çöregi her ele 2-den satylýar. Kärhananyň öňünde 1 sagat 8-den öň çörek satyn almaga garaşýan adamlaryň uzun nowaty emele gelýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň welaýata sapar eden habarçysy gezdenlik şertlerini 18-nji dekabrda maglumat berdi. Agzalyan pekarny Türkmenmaşynyň ozal 2-nji mikroraýonu atlandyrylan häzirki Awaza şäherçesiniň Awaza köçesiniň ugruna ýerleşýär. Ol ýerde bu hanka her ele 2-den satylýar. Entek sagat 8-de pekarny açylmanka onuň öňünde çörek nowaty dörýär. 20 minutyň dowamyna çörek derrew satylyp gutorýar. Pekarnyň gapysyna öýlen 3-de çörek satylar diýen ýazgy asylýar diýip habarçy belledi. Bir bu hankanyň bahasy pekarnyda 60 tengeden satylýar. Ýöne ol ýerde bu hanky ýetmedikler hususy dükanlarda onuň bahasyny 1 manatdan satyn almaly bolýarlar diýip habarçy sözüne goşdy. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaytyna iPhone 3 proxy ulgamy arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtdaky korrupsiýany tasdiklap ýeni bir gezek çykyş eden mahaly Aşgabatyň köçelerinde polisiýanyň ýol gözekçilik gullugynyň käbir işgärleriniň ulug sürüjilerine serhoş diýip töhmet atýandygy we olardan para soraýandygy barada Azatlyk radiosyna habarlar gelip gowşýar. Şeýle polisiýa işgärleriniň biri Toyota Corolla kysymly ulug münýär. Onuň döwlet belgisi 1574 AG. Bu polisiýa işgäri öz wezipesine gowanyp para horlyk edýär. Ol köplen Aşgabatyň Görogly köçesinde durýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran habarçy ulug sürüjileriniň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Azatlyk radiosunda gürrüň edilýän polisiýa işgäriniň şahsiýeti we şahsy gulluk belgisi barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä bu polisiýa işgäri ulug sürüjilerini saklap, olaryň resmi namalaryny alýar we ýör öňüme düş diýip olary çetki köçelere alyp gidýär. Ulug sürüjileriniň resmi namalary düzü bolsa-da sen nereden gelýärsiň? Sen serhoş ýagdaýda ulug sürýäň diýip hiç ýyly suwtnamasy töhmet atýar. Jüwlerini döktürýär we para soraýar diýip habarçy aýtdy. Bu habar welaýatlarda polisiýanyň ýol gözekçilik gullugynyň işgärleriniň ulug sürüjilerine anyk sebäbini düşündirmeden jerime ýazmaga başlandygy baradaky maglumatlaryň ýygynyna gabat geldi.
Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатlyk» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com.